Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 22-nji awgusty hepdeniň seşenbe güni efirde habarlar gündüligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watançy edýärin. Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani öz ýurduna Washingtonyň dowamly goşandyny maqullap prezident Donald Trump'yň Birleşen Ştatlaryň uruşa batan Awganistan boýunça täze strategiýasyny ma'lum etmeginiň ýygyny çykyş etdi. 22-nji awgustdan beýanatynda Ghani Trump'a bu Amerikan halkyna regiona terrorizm howpyndan dindirmek boýunça bilelikdäki görüşde ýardym üçin minnetdarlyk bildirdi. Birleşen Ştatlar Awgan partnerligi odalkysyndan has güýçlidir diýip Ghani belledi. Donald Trump 21-nji awgustdan halka ýüzlenmesinde özüniň saýlaw kampaniýasynyň dowamynda Amerikanyň taryhynda iň uzaga çeken uruşyň soňuna çykmak barada beren wadasyndan ýyda çeklenemeň dedi we Birleşen Ştatlaryň Awganistandaky soňsuz uruşa gatnaşjagyny aňladýan pikiri öňe sürdi. Emma ol Birleşen Ştatlaryň Awganistandaky harbiýetleriniň sany barada planlaryny ma'lum etmekden saklandy. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Trump'ın Awganistan we region boýunça täze ýagdaýa laýyk çemeleşmegini maqullady. Orsiýetiň ady belli teatr ýolbaşçysy we hökümete garşy protest eden Kirill Serebrennikov hilegerlige baş goşmak taýplanyp tutsak edildi diýip Orsiýet resmiýetleri habar berdiler. Derňew komitetiň 22-nji awgustda aýtmagyna görä, Moskwadaky Gogol merkezi atly teatryň çeber ýolbaşçysy we 7-nji studiýa atly drama toporunyň esaslandyrjysy Serebrennikov 2011-nji 2014-nji ýyllaryň aralygynda proýekt üçin niýetlenen 68 million rubl, ýagny 1,1 million Amerikan dollary möçberinde puldan hyýanatçylykly peýdalanmak taýplanýar. Agdalan maliýe serişdesi sungat östürmek we ýaýratmak üçin hökümetiň maliýe goldawy hökmünde berilipdi. 47 ýaşly Serebrennikova 10 ýyl türme tutsaklygy awanýar. Italiýanyň halat edijileri Neapolň goýunda İsçe adasynda bolan hilakçylykly ýer ıranmasy zararly zerdiwileriň aşagynda galan 2 çağany gözläp tapmaga tynanşýarlar. 21-nji awgustda meşhur denjalışda olagynda bolan 4 magnitudaly ýer ıranmasynyň netijesinde azyndan 2 ýanan wepat boldy we onlarça adam yaralandy. Ençime bina yumruldy. Habar berilişine görä 7 we 11 ýaşyndaky iki çağa Larita şäherinde yumrulan hususy jaýyň galandylarynyň aşagynda galypdyr. 7 aýlyk bäbek onuň kakasy we 2 ýanan hususy jaýyň galandylarynyň aşagyndan çykarylypdyr. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz täzelikleri dinleýärsiňiz. Kremlin geňeşçisi Birleşen Ştatlaryň gündäki Ukrainada konfliktiň soňuna çykmak boýunça täze ýörüýete wekili bilen geçiren gepleşigi barada optimistik çykyş etdi we taraplaryň konstruktiw tuşukda täze ideýalary maslahat edenligini ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň wekili Kurt Volker, Kremlin gündäki Ukraina boýunça wekili Vladislav Surkov bilen 21-nji awgustda Belarusyň paýtagty Minskde ýapyk kapalaryň aňyrsynda duşuşdy. Surkov Volker bilen gepleşiginde Ukrainadaky häzirki ýagdaýyň kabul ederlikli dälligi we parahatçylyk prosesiniň syýasy urdan şeýlede howpsuzlyk taýdan has tiz öňe gitmeligi barada ulalaşylandygyny aýtdy. Volker duşuň ýygyny çykyş etmedi. Türkmenistanda Aziýada 2017 halkara sport çäresine 30 gün galmagyna gabatlanyp görülen taýýarlyklaryň çäginde Aziýada 2017-niň naharlary atly sergi geçirildi diýip media serişdeleri habar berdiler. Bu serginiň guramaçylygyna ýurdun senagatçylar we telekeçiler bileleşiginiň düzümine girýän 20 çemesi restoranyň işgärleri gatnaşdyrylypdyr. Ýapyk binalarda we söwüş sungaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlary 17-nji we 27-nji sentýabr aralygynda Aşgabatyň merkezinde gurulan bahasy 5 milliard Amerikan dollaryna barabar Olimpiýa toplumunda geçirilir. Habar berilişine görä aşpezlik sergisinde Aziýada gatnaşjak 64 ýurdun nahar diýip tesurlary görkezilipdir. Aziýa oýunlarynyň gatnaşyjylarynyň azyp üçinçiligini Türkmenistanyň Gulzaman şirketi we Şwetsariýanyň Gourmet Sports Hospitality şirketi üpçün eder. Türkmenistanyň media maglumatlarynda Aşgabatda geçirilen Aziýada 2017-niň naharlary atly aşpezlik sergisi Aziýa oýunlaryna öz oluşly taýýarlyk bolandygy habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen häkimetleriniň raýatlaryň syýahat mümkinçiliklerini hiç hili düşündürüş bermezden çäklendirme arkaly olara ýurtdan çykmaga ruhsat bermeýänligi barada maglumatlar gelip gowşýar. WhatsApp sosial ulgam arkaly Azatlyk radiosyna gelip gowşan maglumatda 6 awgust adından 20 ýolakçynyň Türk Howa ýollary kompaniýasynyň 323 belgili gatnaw reýsi boýunça gije saat 2:55-de we 325 belgili gatnaw reýsi boýunça ýerden 7:55 Taşgabatdan Istanbula uçýan uçara goý berilmänligi habar berilýär. Adyryň efirde agzalmazlygyny soran WhatsApp ulanjysy özüniň hem şol uçara goý berilmedik ýolakçylaryň biridigini aýdyp, Aşgabatyň halkara aeroportundaky migrasiýa resmiýetleriniň özlerine hiç düşündürüş bermeden öz ýaşaýan vilayetlerine uğradanlygyny belleýär. Ýolakçylaryň aglabasy Liwapdan we Daşowuzdan gelen Türkmenistanlylardy. Her kim dürli sebäplere görä Türkiýe'ye gidip barýardy. Hiç birimize düşündürüş berilmedi. Tersine, olar bize siz vilayetinizdaky migrasiýa gullugyna gidin. Şolar maňa jaň etsin diýip üstümizden gülüp kemsedik goýberdiler. Uçara goýberilmedik ýolagçylaryň tas ählisiniň diýen ýaly biletleri köýdi. Ýolagçy Azatlyk radiosyna şeýle habar berdi. Azatlyk radiosy bu mesele dogrusynda Aşgabatyň halkara aeroportundaky migrasiýa resmiýetleri bilen habarlaşanda bu maglumaty tasdikledik ýa-da inkar etdirip bilmedi. Emma bu waka Aşgabatyň aeroportunda Istanbul uçýan käbir ýolagçylaryň pul çekmäge barýanlygyndan şüphelenip soragy çekýänligi barada habarlaryň peýda bolmagynyň ýa-da gabat geldi. Bir hepde çemesi ozal Türkmenistandan Istanbula baran soň Azatlyk radiosy bilen habarlaşan bir mugallim Aşgabatyň aeroportundaky hopsuluk işgärleriniň özüne we käbir beýleki ýolagçylary soragy çekenligini görüň beripdi. Adyryň efirde agzalmazlygyny soran şol mugallim özlerine näme üçin Istanbula barýaňyz, näme gitmäge başga ýurt ýokmy, işleýän ýeriňden daşary ýurda gitmegiňe ruhsat berýän haty görköz. Ýanyňyzda näçe puluňyz bar? Kartdan pul çekmäge barýaňyzmy ýaly soraglaryň berilip haýbat atylandygyny görüň beripdi. Aşgabatyň aeroportundan daşary ýurda uçmagy finansiýan Türkmenistanlylaryň uçara goý berilmezligi bilen baglanşyk habarlar mundan öň hem peýda bolupdy. Şu ýylyň iýun aýynyň başynda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Türkmenistanlylaryň bir näçesi Aşgabatdan Istanbula we Dubaýa uçmak isleýän türkmen raýatlarynyň ençemesiniň uçara münmegine ruhsat berilmänligini habar beripdi. Şonda bir raýat özüniň we beýleki ýolagçylaryň ähli resmi namalaryň hemde iş we syýahat wizalarynyň bardygyna garamazdan näme sebäpden ýurtdan çykarylmaýanlygy barada anyk resmi düşündürüş berilmänligini aýdyp muňa derek özlerine 2 ýyl türme tutsaglygyna hökm etmek bilen haýbat atylandygyny görüň beripdi. Şeýle Azatlyk radiosyna ma'lum bolşyna görä, Aşgabat, Dubaý we Aşgabat, Istanbul reýslerine goý berilmedik ýolagçylar soň ençimede howpsuzlyk gullugyna soragy çağırlypdyr. Şonda Azatlyk güç idaralaryndaky çeşmesi dören ýagdaý bilen baglylyk daýratynda Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda şüpheli görünüp biljek islendik adamy saklamak barada görkezmäniň bardygyny habar beripdi. Adam hukuklaryny goraýan halkara guramalarynyň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan ençimel bäri dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň hatarynda agzalyp gelýär. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistan syýahatçylyk wizalaryny resmileşdirmek düzgünlerini iň kynlaşdyran ýurtlaryň bäşligine girdi diýip CA News habar gullugy Britaniýanyň Wanderlust Travel jurnalyna salgylanyp habar berdi. Syýahatçylyk barada görüň edilende Türkmenistan diýseň şüpheli bolmanda galýar. Häkimetler ýurda gelýän daşary ýurtlary gözden sypdyrmadylar çalyşýarlar. Şu sebäpden eger bu ýurda syýahat etmek isleseler, ähli syýahatçylar öňünden gurnalan syýahaty soramaly diýip habarda aýdylýar. Şeýle-de habar Türkmenistana syýahat etmek üçin syýahat bronlanandan soň o ýerden çakylyk almalydygyny
Munyň 2-3 hepde wagt alýandygy şu sebäpden bu ýurda gitmekçi bolýanlaryň o ýerde boljak wagtlaryndan 1,5 ay öňünden herekete geçmeligi duýdurulýar. Türkmenistan daşary ýurtlar üçin iň bir ýapyk ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Käbir syýahatçylar Türkmenistany Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda wiza almasy iň kyn ýurt diýip atlandyrýarlar. Golaýda Aşgabat öňde duran Aziýa oýunlaryna salgylanyp ýurda gelmek we ondan çykmak düzgünleriniň has güýçlendirilýändigini, şeýle-de serhetiň ýapyljagy we wiza düzgünleriniň çäklendiriljeğini habar berdi. Galy berse-de bu döwürde diňe daşary ýurtlaryň Türkmenistana gelmek düzgünleri çäklendirilmän, eýsem türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmek düzgünleriniň de çylşyrymlaşandygy aýdylýar. Kronika Türkmenistan neşri 19 awgustda Neytralny Türkmenistan gazetinde ýörite bildirişiň peýda bolandygyny, onu dürli sebäplere görä daşary ýurda gitmegi planlaşdyrýan türkmenistanlaryň ýörite telefon liniýasyna jaň etmeligi we howply ýagdaýlaryň öňüni almak üçin maslahat almalydyklary habar berilýär. Mundan öň has takygy şu ýylyň iýun aýynyň başynda Türkmenistan Aziýa oýunlaryna tomaşa etmek üçin gelýän daşary ýurtly syýahatçylaryň ýurduň territoriýasynda ýol weletse, ýagny gitsiz hereket etmegine hem gadagynçylyk girdi. Türkmenistanda bolup gelen daşary ýurtlaryň aglawasy ýurda baran pursatlary ýanlaryna ýörite syýahatçylyk ýol weledining berkidilýändigine, olaryň dowamly ýanlarynda bolýandygyny, şeýle-de ýurtda surata düşürüp ýa-da düşürüp bolmaýan zatlaryň bardygyny gurrun berdiler. Mundan başga şu ýylyň aprel aýynda Adatlyk radiosy bilen habarlaşan türkmen ýol weledi daşary ýurtlardan Türkmenistana gelýän syýahatçylar barada özleriniň howpsuzlyk gullugyna günne azyndan 3 ýedek maglumat bermeli bolýandyklaryny aýdypdy. Türkmenistanyň soňky döwürde millionlarça dollar maýa ýatyran pudoklarynyň biri bolan syýahatçylyk boýunça 2016-njy ýylyň ilkinji 9 aýynda 83 000-den gowrak syýahatça hyzmat edilip 33 million manatdan gowrak girdeje alınandygy resmi metbuatda habar berildi. Emma olaryň yerlimi ýa-da daşary ýurtly syýahatçylardy aýdyňlaşdyrylmady. Şol bir wagtda Ýewropada Howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Bişkekdäki barlyklar we tälimler akademiýasynyň utgaşdyrjysy syýasaty öwreniji Svetlana Zardanowanyň prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň reformalaryna synynda 2015-nji ýylda Türkmenistana diňe 913 adamyň syýahatçy wizasyny alyp bilendigi, ýogsa ýapyklaw üçin bu ýurda bolan gyzyklanmanyň peselmän barha ýokurlanýandygy habar berilipdi. Sapara barmak üçin wiza almaň iň kyn ýurtlarynyň bäşligine Türkmenistanyň goňşusy Eýran, Pakistan, Hytaý we Birleşen Ştatlar hem girdilipdir. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar ünneligi gepleşigimizi Adatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Ten suwdasynda tutulan Türkmenistanyň zenanlar spid we sifilis keselle çykdy. Türkiýanyň Tekirdağ welaýatynyň Eregli etrawyna jandarm güýçleriniň gurunan operasiýasyna ten suwdasy bilen meşgullanýan 28 zenan göz astyna alındy. Saglyk barlygynyň geçirilen zenanlardan UH atly Türkmenistan raýatda spid keseline sebäp bolýan WIC virusynyň bardygy keskitlendi. Şeýle-de onuň ýaranlary bolan zenanlardan 2 sanatyna sifilis, ýene birine hem hepatit B ýokunç keseliniň bardygy anyklandy. Türkiýanyň Hürriyet gazetinde çap edilen bir habarda beýan edilişine görä, Marmara Ereglisi etrawynyň jandarm gullugynyň işgärleri 16-njy awgust gecesi gurulan operasiýasyna Yeni Çiftlik we Sultanköy adly mahallelerde ýerleşýän gijeki klublarda hem myhmanhanalarda ten suwdasyny edýän, şeýle-de bekanun ýagdaýda işledilýän jemi 28 sany daşary ýurtly zenany göz astyna aldy. Hastahana akidilip saglyk barlygynyň geçirilen daşary ýurtly zenanlardan UH adly Türkmenistan zenanyň spid keseliniň şeýle-de Türkmenistanyň TP adly zenan bilen Özbegistanyň DC adly zenanyna sifilis keseliniň, Özbegistanyň DC adly zenanyna bolsa hepatit B ýokunç keseliniň bardygy aýan edildi. Ten suwdasy bilen meşgullanan daşary ýurtly zenanlar resmi işler tamamlanandan soň deportasiýa edilmek üçin Tekirdağ welaýat migrasiýa gullugyna tapşyryldy. Adynyň anonim galmagy şerti bilen Adatlyk radiosyna maglumat beren bir saglyk işgäriniň aýtmagyna görä, ten suwdasynda tutulan migrant zenanlaryň keselleri Türkiýede dälle öz ýurtlaryna ýokuşupdyr.
Gepin gerdişine göre aýtmaly bolsa, Türkmenistanda wagtal çykýan maglumatlarda ýurtda spid keseli ýokuşan näsaglaryň ýokdugy aýdylýar. Emma howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdarmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Türkmenistanda medisina boýunça ýokary bilim alyp, onlarça ýyllabam dürli keselhanalarda işlän we häzir bolsa Türkiýede ýaşaýan bir owalky Şepagat uýasynyň aýtmagyna görä, ol öz işlän döwründe ýurtda köp sanly spid we sifilis kesellerine duçar bolan näsaglara duş gelipdir. Ol Türkmen resmiýetleriniň bu ýagdaýy gizleýişi ýaly raýatlaryň jemgyýetde ýekirläýmäýän diýen gorku bilen özüniň hut şeýle keseliň ýokuşanyny aýtmaga uýalýanyny üns çekýär. Ýatlap geçsek, Antalya Palesining ahlak bölüminiň işgärleriniň sülçülüň ruhsady bilen Arap suyu mahallesinde ýerleşen bir mehmanhana gurunan operasiýasyna ten söwdasy bilen meşgullanýan 25 ýaşyndaky Sono S, 28 ýaşyndaky A S we 30 ýaşyndaky MH atly Türkmenistan denanlar bilen olara araçylyk edýän Ali K we Ramazan S atly türk raýatlaryny tutsak edipdi. Habarda Türkmenistan denanlardan Sono S atly aýalyň öz ýurduna polisi işleýänligi we ýyllyk ruhsata çykandan soň pulama täşrik çekýänligi üçin bir tanşynyň üstü bilen Antalya ten söwdasyny etmäge gelenligi beýan edilýär. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistan UNAIDS guramasynyň hasabatynda hem spid bilen bagly ýagdaý barada düýpden maglumat berilmedik asany ýurtlaryň biri bolup durýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Aşgabatda Aziýa oýunlaryna niýetlenip gurulan Olimpiýa şäherçesiniň 2 desgasy Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, Guinness World Records kompaniýasynyň wekilleri ölçegleri boýunça 2 desgany ören iri bolanyny üçin bellige aldylar we munyň şeýledigini tasdiklaýan guwanamary türkmen häkimetlerine gowşurdylar. Resmi mediada Aşgabatyň Olimpiýa stadionunyň münwerindäki ahal-teke bedewiniň keşfi atyň dünýäde iň uly nişany hökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna girdilendi aýdylsa-da, Guinness World Records kompaniýasynyň gowşuran guwanamasynda bu desganyň atyň kellesiniň dünýäde iň uly nişany hökmünde hasaba alınandygy bellenilýär. Olimpiýa şäherçesindäki sportyň suw görnüşleri merkezi bolsa, dünýäde iň uly suwda ýüzülýän üssü ýapyk howuz hökmünde Guinness'in rekordlar kitabyna girdildi. Bu habar 20 awgustda ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlyk görmek baradaky ýerine ýetirji komitetiň edara binasyna geçirilen maslahatda ma'lum edildi. Resmi maglumata görä atyň şekli Guinness'in rekordlar kitabyna girdilmeginden öňürti onuň aýratynlyklaryny ýazyp bellemek işleri 2017-nji ýylyň 6-njy martynda geçirilipdir. Şol ölçeglere laýyklykda atyň şekliniň beýikligi 40,5 metre, uzunlygy 37,69 metre we iňi 40,29 metre barabardyr. Aşgabatyň Olimpiýa şäherçesiniň sportyň suw görnüşleri merkezine ýarşyşlary geçirmek we türgenleri taýýarlamak üçin niýetlenen dürli ölçegdäki howuzlaryň 4-si bar. 2017-nji ýylyň 26-njy aprelinde Guinness'in rekordlar kitabynyň wekilleriniň geçiren ölçeglerine laýyklykda howuzlaryň umumy meýdany 4976,65 metre deň boldy diýip resmi mediada aýdylýar. Ýatladyp geçsek, türkmen häkimetleri Olimpiýa şäherçesindäki esasy sport desgasy 45.000 orunlyk stadionuň depesine ýerleşdirilen atyň kellesiniň şekline ençime tapgyr özgertmeler girdipdi. Olaryň ilkinjisi şu ýylyň mart aýynda amala aşyrylyp, şonu Aziýa oýunlarynyň resmi nişany atyň boýnundaky halkaly pelte aýrylypdy. Atyň uly kellesiniň boýnunyň daşynda ýerleşdirilen şol halkaly pelte käbir aktivist toporlar tarapyndan dar halkasyna meňdedilipdi. Ýyň aýynda bolsa onuň boýnunyň daşyna alajanyň şeklindäki aýlaw geçirildi we depesine Olimpiýa alawy oturdyldy.
Bu waka prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň Olimpiya şäherçesine aýlananda gürrüň gidýän attyň şekliniň üstünde aýratyn durup geçip, onuň boýnundan alaja geçirme ýörite tawşyrmagynyň ideýanyna gabat gelipdi. Gepin gerdişine göre ýatlasak, bu 17-27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna niýetlenip gurulan desgalaryň Guinness Rekordlar kitabyna girdilmegi bilen baglanyşykly ilkinji waka däl. 2016-njy ýylyň sentýabr aýyna açylan Aşgabatyň täze halkara aeroportunyň ýolawçy terminalynyň üçünde şekillendirilen iň uly haly gölüniň nakşy Guinness Rekordlar kitabyna girdilipdi. Berdimuhammedowyň 2015-nji ýylda döredendigi aýdylýan öňe diňe vatanım Türkmenistan aydymy Marida iňken adamyň gatnaşmagynda ýerine ýetirilip, ilki Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Soň Aşgabatda geçjek 5-nji Aziýa oýunlarynyň resmi senaty hökmünde saýlanyp alyndy. Sözümizin ahirine bellesek, Türkmen häkimetleri we media serişdeleri Aziýa oýunlarynyň ýurduň dünýädäki awraýyny artdyrjakdygyny tekrarlasa-da, bu sport çäresi we oňa niýetlenip gurulýan desgalar üçin ýurduň büdjetinden anyk näçe mukdarda pul serişdeleriniň goý berilýändigi barada dymyp gelýärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu günler Türkmenistanyň orta mekdepleri bu ýörüte okuw jaýlaryna çağalaryny okuw ýerleşdirmek isleýän enatalaryň aladalarynyň diýsen agyrdygy, olaryň para peşkeş meselesi bilen ýüzbe-ýüz bolýanlygy halk arasynda aýdylýar. Aşgabatyň 19-njy orta mektebine öz ýaşaýan territoriýasy boýunça çağasyny okuw bermek isleýän ene özüniň 500 Amerikan dollarynyň talap edilendigini aýdýar. Eger bu mektebe şol territoriýa degişli däl biri çağasyny ýerleşdirjek bolsa, onu 1000 Amerikan dollarynyň sorulýandygyny Aşgabatly ene gurrun berdi. Sorulýan şol pulun elbetde araçynyň üstü bilen amala aşyrylýandygyny da enatalar aýdýarlar. Döwlet ýolbaşçysynyň korrupsiýa garşy yglan eden görüşinden soň bu okuw ýyly üçin sorulýan paralaryň juda serhesaplylyk bilen amala aşyrylýandygy, korrupsiýanyň garşysyna her näçe görüş alınıp barylsa da paraly gurrun aradan aýrylmaýandygyny ýaşaýjylardan eşitse bolýar. Para garşy görüş enatalaryň ýagdaýyny kynlaşdyrdy. Ozol mektep direktorynyň ýanyna baryp berilmeli pulun möçberi barada guruluşyp bolýady. Inni bolsa araç gözlemeli. Bu ýerde araçlarym öz hakyny almasalar ýöne ýere araç bolmaýarlar diýip talmada gaýdýar. Aşgabatda awraýly hasaplanýan şeýle mektepleriň sanyny Pushkin adyndaky Rus mektebini, Serdar nesilleri we Bagtyar nesilleri atly mektepleri, paýtagtyň 7-nji orta mektebini we başga da käbir mektepleri goşsa bolýandygyny enatalardan eşitse bolýar. Adag dalyan mektepleriň arasynda paranyň möçberiniň iň ýokary hasaplanýany Pushkin adyndaky Rus mektebidigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Käbir maglumatlara göre ondaky sorulýan paranyň möçberi 3000-den 5000 Amerikan dollary aralygynda diýilýär. Şu ýyl ýokary okuw jaýlary üçin sorulýan paranyň uzalky ýyllardakydan peselmänligi aýdylýar. Döwlet hasabyna daşary döwletleriň ýokary okuw jaýlaryna çağasyny okutmak isleýän enatalardan 35-40 000 Amerikan dollary aralygynda para alynýanlygy aýdylsa, ýurdun içindäki ýokary okuw jaýlary üçin uzalkylar ýaly fakultetlerine göre 35-70 000 Amerikan dollary aralygynda paranyň berilendigi barada ilat arasynda maglumatlar bar. Hatda tölegli fakultetlere de para berip girilendigi aýdylýar. Ýörüte orta mektepleriň birine çağasyny okuw ýerleşdirip bilmedik bir enatanyň sözüne göre olardan 30 000 manat sorulypdyr. Bu döwlet kursy boýunça 9 000 Amerikan dollaryna goloý. Şeýle möçberdäki pulu tapyp bilmeýän 28 000 manady jemlän enata araçylara ýalbarypdyrlar. Emma ol bir köpügi kim bolsa da bolmaýanlygyny aýdypdyr. Abituriyent egzamenden geçip bilmeýän ýygyny aýdypdyr.
Ýagdaý şeýle bolsa da hiç kim atlandyryp anyk maglumat berip bilmeýär. Sebäbi parany berenim, para alynam diň günäkär saýlýar diýip italmaz agaýdýar. Sözümüň ahyryny bellesek, ýokurdaky gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusyny degişli türkmen häkimetlerinden haýsydyr bir kommentariýa almak başartmady. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanly grajdan aktivisti Natalya Şabunç Aşgabatda hüjüme sezewar edildi. Adam hukuklaryny goraýjy Şabunçyň Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeşliginde gurrun bermegine görä 20 awgustda ýerden 2 sany nätanış denen oňa kemsedici we paýyş sözler bilen topulup we haýwat atyp başlapdyr. Natalya Şabunç bilen geçirilen söhbetdeşligi dikkatiňizi hödürleýäris. Это произошло в воскресенье. Я вышла гулять с собаками, как обычно, где-то полседьмого. Bu yekşenbe güni ýerden boldy. Men adatda ýaly ýer sagat 7-niň ýarynda itlerimi gezdirmek üçin köçe çykdym. Men ýydyma gaýdyp gelýärkäm 2 tane çagyly zenany gördüm. Men käbir adamlaryň itleri gowy görmeýänligini we gorkýanlygyny bilip, olaryň deňimden geçmegine garaşyp itlerimi gyra çekip durdum. Birden olar ýanyma gelende, olaryň biri gyýryp başlady. Rus doňuzy goýun diýip, men siz muny maňa aýdýaňyzmy diýip soradym. Olam sen itlerini gezdirýän çagalarymyz itten gorkýar. Bar git orsýete we şol ýerde it sakla diýdi. Men çynymy aýtsam alatarmak ýagdaýa düşdüm. Men garaşmandym. Biraz çetde bir ýigit duran eken, men ony ýerden hem görüpdim, emma ähmiýet bermendim. Men onuň ýanyna baryp kömek ediň maňa azar berýärler diýdim. Ol sesini çykarmady. Zenanlar bolsa biz seni türme basarız, häzir polisiýany çagyryrys diýdiler. Olaryň ýanynda 2 sany kiçi ýaşly çagy bardy. Aýallar gyýryp başlanda bir çagy aglady. Indi meniň çagam itten gorkýar diýip olar kemsedici gepläp gyýgyrdylar. Men olardan daşlaşjak boldum. Olarym ýyzymdan ýetdi. Itten gorkýan bolsaň näme üçin ýyzyma düşýäň diýip soradym. Men öýüň deňinden geçjek bolsam herki ýygyt hem ýyzyma düşdi. Meniň ony öz öýümüň golaýynda ençemegedek öňüm görenim ýadyma düşdi. Men öz goňşularymyzyň gözüniň öňünde bolaýyn diýip öýe golaýlanymda maňa 2 sany daş atdylar. Nira barýan gel gepleşelim diýip olar özlerini ören agressiw alyp bardylar. Soň şol 2 aýalyň biri hat ýaşyragy gyýgyryp meni ençemegedek çümüklemäge tinançdy. Meniň ýanymda 2 sany it bardy. Biri kiçijik Pekines, elimde beýlekisi türkmen tazasy. Şol zenan elimdäkini urup tazyny hem aýagy bilen depmäge topuldy. Meniň pikirimçe ol itleriň ses etmegini ýa-da topulmagyny isläpdi, emma itim gorkak bolup çykdy. Старались, чтобы она гавкнула или укусила, я уж не знаю. Но она оказалась труслива, она испугалась. Natalya, siz bu ýagdaýda nädip gutuldyňyz? Ну, в конечном итоге я еще подошла, там стояли около магазина товарищи. Dukanyň öňünde jemlenen adamlar durdy. Käbirler çete çekildiler. Itimi aýagy bilen depmäge tinanşanlar hem boldy. Emma köpesi ol aýallara size näme gerek goýun ony öz erkine diýip maňa goldaw bildirdiler. Bir türkmen adam aýallaryň üstüne gyýgyrdy we olar biraz saklandy. Men şol pursatda öýe girip gitdim. Aýallar meniň ýüzümden her hili elkenç zatlary we haýwatlary gyýgyryp galdylar. Git orsiýede berdi hemme zat gowy biz näme isletek edýäris, biz bagtly ýaşaýarys, git orsiýede diýip gyýgyrdylar. Men çynymy aýtsam şeýle zada asla garaşmandym. Men itlerimi öýe eltip derew ýyzyma çykyp olary suraty düşürjek boldum, emma aýallar eýýäm gidipdir. Meniň pikirime görä olar provokasiýa gurnajak boldular. Olar ýaş çagy bilen şeýle ýer wagtda köçede näme edýärler. Men olar ýörýte bahana gözläp ýagdaýy uruşa getirjek boldular diýip pikir edýärin. Они нарывались на драку. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan. Tutuş Demirgazyk Awganistanda çylşyrymly ýagdaýlar dowam edýär. 6 welaýatda Erbaki atly yerli ýaraglar bilen jeňçileriň arasynda söwüş barýar. Hökümet güýçleriniň jeňçilere garşy aýgytly görüşmeýändiginiň yerli resmiler nägelelik bildirýär. Serpil welaýatynda Murda Ülen atly sebti jeňçiler 2 ýola ýeledi. Ol ýerde onlarça adamy öldürdi. Serpil welaýatynyň häkimi Muhammed Zahir wagtat Murda Ülen sebtinde jeňçileriň uly jenaýaty amala aşyrandygyny aýtdy. Welaýatda Taliban bilen Islam döwleti atly toparňam agdyberlikde hereket edýändigini bildirip häkim şeýle diýdi. سر میبرن طالب و داعش سر پل پرچم سیاه میه و یک تا پرچم سفید میه. Jeňçiler adamlary öldürýär. Beguna insanlaryň kellesini kesýär.
Serpil vilayetinde Daesh bilen Taliban bilelikde hareket edýär. İnsanlary köpçülikleýin öldürýär diýip hakim belledi. مشترکاً فاجعه می‌آفریند و قتل عام می‌رسانند. Serpil vilayetiniň Köstanat adly etraby 2 ýyldan gurrak wagt bäri jeňçileriň iýeçiliginde galýar. Vilayetde Merkez Aziýaly jeňçileriň hem hareket edýändigini resmiler bildirýär. Hakim Muhammed Zahir wagtat Serpilde Gazagystanly we Türkmenistanly jeňçileriň hem hareket edýändigini ma'lum etdi. Merkez Aziýaly jeňçileriň vilayetin Seyyat adly etrabynda da ýerleşendigini hakim aýtdy. تروریست‌های خارجی از قزاقستان بود، ترکمن بود، داعش ولسوالی سیاد ما هست. Vilayet Geňeşiniň deputatlarynyň aýtmagyna görä, Serpil vilayetiniň merkezi Serpil şäheriniň golaýynda hem jeňçileriň harby merkezleri bar. Serpil şäheriniň ýaşaýjylarynyň hem jeňçiler uşur zekat diýip salgyt alýar. Serpil şäherine de jeňçileriň weham salýandygyny hakim Muhammed Zahir wagtat hem tasdiklady. Köstanat etrabynyň teröristleriň harby türgülleşik merkezine uğurlandygyny hakim notady. Serpil vilayetinde howpsuzlyk şertleri has agyr. Eger merkezi hökümet wagtynda çare görmese, bütün Serpil vilayetiniň synmagy mümkin diýip hakim hawatirlenme bildirdi. برای سقوط ولایت سرپل آورد که سرپل اشغال بکنه. کوهستانات مراکز تروریستان شد. Jewzan vilayetiniň Hamyab etrabynam dün jeňçiler basyp aldy. Emma şol günüň özünde awgan güýçleri Hamyab etrabyndan jeňçileri izine serpikdirdi. Etrapda ýagdaýyň gadalaşandygyny Hamyab etrabynyň hakimi Engineer Ahmet Adatlyk radiosuna aýtdy. Eldem kaçam gitti soň ne uluslarlyk taş bilen. Olar kaçtı. Kaçtı diýär kaçtı. Mirolar geldi kaçtı soň. Kömek geçti bilen. Onlar hem geldi hemmesi. Hemen öz ayında hiç müşkil yok. Merdimin aramlığını biz şuradan diliyoruz. Başka. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.